Salam mehriban vatandaşlar, edi tele tomaşaçylar. Yurt parahatçylygyny, döwlet asudylygyny, mehriban, gahrman arkadamyzyň alyp barýan işlerine ul üstünlikleriň ýar bolmagyny arzulap, sunugy dälimine siýaha datly gepleşigimiz ýene-de ýaýlymy çykdy. Edi vatandaşlar, baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hut mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen bugunky günni medeniýete, sunugato, şol borsana halipe şägertlik gatnaşygyna uly ün serilýär. Hormatly arkadagymyz, biz öz medeniýetimizi, sunugutymyzy östürmäge, goşun adımlarymyza gowunmany haklydyr diýip belläp geçýär. Elbetde, edi vatandaşlar, biz gepleşigimiziň bu gezekki sanyny bolsa, Ustad Halipamyz, Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliyowanyň ömürü döredijiligi, onuň sunugutdaky bitiren hyzmatlary dogrusynda taýýarlamaga makul bildik. Gepleşigimiziň dowamyna Halipamyzyň ýyllaryň dowamyny döredin keşfi, şeýle-de teatr, kino sunugutynaky garlaryň uly ýylary dogrusynda biziň halipalarymyzyň, sunugut ustadlarymyzyň berjek gurrunlaryny siziň dikkatyňe getirer. Elbette bir näçe ýyllaryň geçirdiğini seretmezden Maýa Kuliyowanyň döredin keşfi şuň gün içinde hem halkymyzyň aňyny baky ýaşaýar. Gahrman arkadamyz Ustad halipalary ýydydirli hatyrlap durýar, öz şaher paýlaryny berýär, şeýle-de hormatly atlara dakýar. Türkmenistanyň gahrmany diýip Maýa Kuliyowa 2008-nji ýylda gahrman arkadamy şeýle hormatly ady dakanna teatr sunugut ustadlary bilen bir hatarda biziň halkymyzyň başyny göğe diredi. Sebäbi Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliyowa özüniň döredin ajaýyp keşpleri bilen, ýerine ýetiren aýdymdyr saadlary bilen biziň halkymyzyň aňyny baky ýaşaýar. Mehriban vatandaşlar, ýyllaryň dowamyna ustadlarymyz bilen baglanyşykly biziň döredjilik wekillerimiz aýdym saadlaryň, şekillendiriş sunugutyň, heýkeltaraşçylyk sunugutyň, şeýle-de kino sunugutynyň üstü bilen bir näçe eserler döretdiler. Şolaryň arasynda ustad kino rejissor Şeýhmurat Annymuradow hem biziň ustadlarymyz, halipalarymyz bilen baglanyşykly dokumental filmleri döretdi. Şolaryň arasynda ustad kompozitor Nury Halmamedow, şeýle-de Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliyowanyň ömrü döredijiligi, onuň sunugutly goýun ýyllary dogrusynda şu ajaýyp dokumental filmleri tomaşa edenimizde diýsiň buýsun ýasbege näme sebäbi şu ajaýyp kino filmler ýyllaryň dowamynda geljekde de biziň nesillerimiz üçin uly bir maglumat bolup durar. Elbette ustadlarymyz dogrusynda şolar sana Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliyowa bilen baglanyşykly bir näçe makalalar hem çap edilýär. Şolaryň arasynda ustad jurnalist Aýjemal Omarowa hem halipalarymyz dogrusynda şolar sana biziň opera, kino sunugutyny uly ýyzgarlaryň Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliyowa bilen hut özü bilen söhbetdeş bolup, şonuň geçen durmuş ýoly, kino, teatr, opera sunugutynaky bitiren hyzmatlary dogrusynda bir näçe makalary ýazdy. Mehriban vatandaşlar, gelen gepleşigimiziň şu ýerinde Ustad Halipanyň ýyllaryň dowamyna döredin keşfi, ajaýyp aýdym saat eserleri dogrusynda sunugut ustadlarymyzyň ýatlamalaryny siziň dikkatyňe getirýär. Mehriban tomaşaçylar, meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň halk artisti Gurban Babaýew. Halipa gepleşigimizi hoş gördük. Siz hem bir näçe ýyllaryň dowamyna şu talip ýaşlara bilim berýän şeýle-de sunugutyň iňçi ýol, ýagny opera sunugutynda dirijörüň tutýan orny dogrusynda talip ýaşlara sapak geçýäňiz. Häzirki wagtda Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir näçe halipalar, ustadlarymyz zähmet çekýär. Siz gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine goýulan operalarda dirijörlük etdiňiz, şeýle-de ýyllaryň dowamyna ustadlaryň ençemesi bilen zähmet çekdiňiz. Şolaryň arasynda Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliyowa bilen işlemek hem size meýsir etdi. Gyzykly ýatlamalary gepleşigimiziň şu ýerine ýatlaýsyňyz. Maýa Kuliyowa biz gaty köp işleşdik. 1980-nji ýylyň ortalarynda men teatra ýaş dirijör ýa çağırarlaryna daňatry öz bilen ýoly meýtüň birlikde ýaran Leýl Mergun desanyň esasynda. Şol operany sen dirijörlük etmeli
men çağırdılar. Menim sol operanın orkestri bilen, xor bilen, ayrımçılar bilen turguluşup geçip geldim. Men basın birinci kadar opera çıkmanla. Özüm yaş dirijor, qowut özleştirip, sahna çıkmadan bir 2 hepde günden tolgunup, Halipamın yanına vardım. Mayoklu dedim, men şu Leylmez'in operasının sazını, yani turguluşuklarını, ayrımçılarını, barın bir elimden qowut geçirdim, bir hilim menine tolguna var dedim. Olam, Kur'an neydi? Sen entek yaştırır, entek dedi, operasyon vatına çıkıp gören ok. Leylmez'in operasyon Türkmen'in en bir bilent derecesine yeten nayvaş operalardır. Sen bilin berk uşağın neydi? Son için ödünü sona tayarlığın neydi? Anırtında gatıkandat yatırdı. O opera desin otu, onunla da Leylmez'in opera, uzak opera ödüm gatın nayvaşı, gatı cevapkarlı opera. Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuliyeva bir neçe operalarda baş keşiflerde çıkış etti. İlkinci gedek siz şol operalara tomuş edeninizde sizde nähili duygular gaplavaly. Eger mümkün olsa gepleşemeden şu yerinde şol Halipanyň yerini yetiren aydymlary, operadaky janlandyran keşifleri dogrusyny gepleşemeden şu yerinde hem ýatlaýsyňyz. Bizim tek yaş oltymyz çağı bolsa mektepde okap bermekde, radiolarda, televizyonlarda on aydymlaryny, on gatnaşan operalaryny ýa-da düşen kino filmlerini biz görýärdik de. Şo wagtym eýýem Maya Kuliyeva gaty bir ul şahsyny biz bilýärdik. Bizim şol Maya Kuliyevany şo yaş wagtymdan eýýem tanap berdi. Soň eýýem Türkmen Milli Konservatoriýasynyň açylanyny şona gelip şurada sağsyn otumdan oka uğramyzda Maya Kuliyevany ýa-ni opera teatrga gatnap şo wagt görüp uradyk. Şahyny maryp operasyna, Leylmez'in operasyna, Kemini Kady operasyna, Aýny operasyna beýleki Ýewropa halklarynyň operalaryna da görýärdik de. Şeýdip Maya Kuliyeva tanışyp urap, ondan 80-nji ýyllarda menim konservatoriýam kutorp gelip İşsavramdan has Maya Kuliyeva ile yığcam işlep, ine Maya Kuliyeva'nın şeýle ul Halipada onu ödümde on görüp ya bir operalarını görüp, kino filmlerini görüp tanıştıp değerli, ine son bilen yığcam bile işlav vuradık. Hani şey diyorum sonra men gelemde mıdama nähil sovrol çıksa da yani barıp ödümde gerek artık ulan cevapları alıyorduk. Son ýaly gaty talapkar Halipama, son ýaly talapkar da. Yani şey dip bile işleşiyorduk. Madama şol doğurdu ya, yanlış adını da şunun yanlışını düzeltmeli da. Yani son ýaly gaty talapkar ömrüne işlerini dine şeyle talapkar adam da şol şeýle ul Halipat da son talabyny ödejek bolup biz madama özümde işleýär. Sähel kemkatly muhta aýdýar da şonu. Şey dip bizi taplap bizim şeylik bir Halipalyk ýetişdiren. Mehriban arkadamydyň tagallasy bilen Mawtumladyna Milli Sala Drama Teatrına bizim şuunku durmuşymyzy, bizim taryhymyzy, şol bir sany şahsiýetlerimizden söhbet etýän ençimi operalar sahnalaşdyryldy. Şol operalarda hem bizim ustad Halipalarymyzyň, şol bir sany Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyevanyň orny hem uly bolup durýar. Ýagny şol operalaryň şowly çykmagyna, şol Halipalaryň hyzmatynyň bir aýratynlygy dogrusyny hem gepleşigimizden şu ýerinde belläp geçäýsiňiz. Şahyny maryp operada 2008-nji ýylda, 2009-njy ýylda Leylmez'in operada, 2010-njy ýylda Zöhre Tahir operasyna, Görügli operada, Mawtumly operada bizim uly Halipamyz Maya Kuliyeva şolun äksesinde bize ul maslahatçy bolup, ul kömek etdi. Şol operalaryň hemmetine menim gatnaşdym. Ne opera gatnaşdym, hem horun kömekleşdim boly. Ne şunu çelim, şu işlek gelýär, şu operalaryň üstüne boly. Şu Maya Kuliyeva goýan operalaryň hemmetine ul Halipam ul özüniň kömegiň bardygyny duýup durdy. Şol operalar şeýle üstünlikle geçýär. Şoň üçin Maya Kuliyeva bilen gürleşende de şoň ýanyna oturanda da men hem madama ýanyna barıp oturýardym. Ul tejribe bolup durdy. Onu ýöne ýanyna oturup şoň diýen gurumlaryny dinläp oturmagym gat ul tejribe. Sen durmuşyňa ýöne şeýle bir ul goşan peýda berip sen bir dogry urup durup duran şeýle ul Halipada gat bir ul tejribesiniň bardygy bildirýär da. Maya Kuliyeva şeýle şahsy. Halipa elbette ýyllaryň dowamyny siz bir näçe usat Halipalaryň ellerinden tälim aldyňyz şeýleden olar bilen işleşmek bagty şol sany operalarda, sahnalarda
saz eserlerini bililikde yerine getirmek sizi hem yesir etti da ne gelin gepleşemeden şu yerine ustad halipelerimizi yatlap geçeysek. Yani ilki bilen sizi okudun ustad halipelerimiz şeyle de haysi halipeler bilen bile işleşmek bağıtı yesir etti. Gelin gepleşemeden şu yerine şolar var arada bir yatlap geçeysiniz. Gatı ulul halipelerle işleştimine dirzor oradıyla berdi fa Türkmenistan halkası dedi. Ul halipelerin biri dirzor Hıdaralan'ın fadi. Soğulenim ağırak işleştim. Mene meredif tip bir dirzor vardı. Soğune maya kuluyor vardı. Kendi yıllar bile işledim. Onun kaptının anı kuluyor vardı. Ulu halipelerin biri edil maya kuluyor yani. Şeylik o maslahatları berdi. Son operasyon otununu özünün bir yerine getiriyen keşfleri vardı. Şunda hem turgunleşiklerde hem operada barıp bir görüp hiç duyup balan noktada. Ondan medeniyet çak verdiydi. Hoca durdu Naif. Aydımcı Türkmenistan'ın sonunda atkadan neşgari Nur Meredif vardı. Gov aydımcı şeyle bir gov tecrübeli aydımcı da şonguların bile işleştik. Ondan koçmuna talmadı. Türkmenistan'ın halk artisti, rejissor, oyun oyuncu, Orhan Aman Murad şeyle bir ulu adamlarla işleşip ondan kompozitor Recep'in 2011 yılda Göroğlu operasyonu koyduk da. Onların işlemler katı şeyle bir yakınını da. Ondan Moskva'da okap bir kompozitor Nurhal Mehmet'in bir eserini yerine getirdik. Şöyle yazık ettik. Şöyle de ulu orkestr, ulu hor, bir neçe aydımçılar var. Ategellik ağrıyor dedim. Şöyle salişlik etti aydımın. Sonun şöyle de tayarlap yazık ettik. Ondan Nurhal Mehmet'in özünde ben birinci yıl talip aldım. Okudum. Çağırma onu okudum. Recep Allah'ı okudum. Sonra bir de Salsınlat'ın esaslarını öğredilerdi. Yani sularla işleşmek, yani her halipelerle, Akmurat Şarif'le birleştirip Yolman Nuri Müfar. Ondan oran hep devlet nadarif var. Konservatörde Gurt nadarif var. Türkmenistan halk artıydı. Ategellik ağrı defa Türkmenistan halk artıydı. Sular yani adamlarla işleşiyor. Kat ul halipeler de bu sularla işleşmek şeyle yakınlı. Bizim aydımsal sunutumunun hak hovandarı, mekram hem gahman arkadağımın, canım tav olsun, ömür uzak olsun, tutum işleri, ilmiden maruvaz olsun, belent başı aman olsun. Sağ olun halipe, ne şu an gepleşmede katnaştığınız elbette ustad halipeleri yatlamak şollar sanına Türkmenin aydımsaz operasyonu gotunun ilkinci ustadları olan Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuliyeva bizim ehlimiz için hem ulu bir mektep, ulu bir ustad olup duruyordu. Siz hem bir neçe yılların devamında halipe şagirdlik yolunu devam ettirip yaş yetişip gelen şagirdlere öz bilyenlerinizi öğretiyeniz. Häzirki günlük hem Matumaladın Milli Sağlı Drama Tiyatrına koyulan opera eserlerini hem dirijörlük ediyeniz. Sunugot dürüdücülük elimine sizi de ulu sunuklar arzu ediyor. Vatandaşlarına gepleşigimizde Ustad Halipe Türkmenistan'ın halk artisti Gurban Babayev halipeler vardı. Şol barsan Ustad Halipe Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuliyeva'nın
türkmen aýdymsaz sunutyny galdyran uly täsirleri dogrusunda öz ýakymly ýatlamalarını iýleşlerimi detirdi. Ediz watandaşlar, biz orta gepleşigimizi ýene söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Meniň inniki söhbetdeşim Türkmenistanyň at gazanan artisti Gözel Öwýezowa. Bir näçe ýyllaryň dowamyny opera sunutyny bir näçe keşipleri döretdiňiz. Häzirki wagtda hem biziň watanymyzy, gözel paýtagtymyzy, şolar sanyna hormatly arkadamyzyň alyp barýan şeýle adalatly siýasatyny wasp edýän ençime aýdymlaryňyz halkymyzyň kalbyna uly bir söýgü, uly bir buýsunç bolup ýanglanýar. Gepleşigimiziň her gezekki sanyna bir ustatlarymyz barada. Söhbet açýasa, gepleşigimiziň şuňky sanyny bolsa, Ustat Halipamyz Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulywanyň ömrü döredijiligi, onuň bir sunugutdaky bitiren hyzmatlary dogrusyny taýýarlamaga makul bellik. Siz hem bir näçe ýyllaryň dowamyny Ustat Halipanyň elini okudyňyz, tälim aldyňyz. Şolar sany opera sunugutyny hem bir aýdym aýtmakda, keşip döretmekde Halipanyň siz üçin hem hyzmaty uly bolup durýar. Ýagny şol halipa bilen işleşmek, şol halipadan sunugutyň iňçi ýollaryny öwrenmek bagty sizi hem mesir etdi. Umuman siziň döredijiligiňizde Ustat Halipa Maýa Kulywanyň tutýan orny. Şu Mahtumuladyň Akymly Sad drama teatryna şu halipa bilen işleşmek bana mesir etdi. Türkmen operasyny özümiň şu ornumy tapanlam üçin Halipamyza sag bolsun aýtýan sebäbi ha mehriban arkadamyz halipalar bilen bile işleşmäge, döretmäge uly mümkinçilikler döretip berdi. Sebäbi halipalar biziň üçin öň bir uly hazyna, mektep, döredijligimde öz ornumy tapmakda, ýa-da bolmasa şu döredýän eserlerimde men halipanyň maňa beren öwüt nesihatlaryny şol kuguna men ýadyma salyp intägem şonu özleşdirýän. Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulywa bilen bilelikde Mahtumuladyň Akymly Sad drama teatryna Şafinam Garip operasyna, Leyli Mejnun operasyna, Zöhre Tahir operasyna, Matumul operasyna, umuman şu operalarda keşip janrlarynda Halipanyň gaty kän maňa öwreden şeýlede beren öwüt nesihatlary gaty kän boldy. Türkmenistanyň halk artisti Anna Kulywa hemde Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulywna ikisi şu operada düýbün tutan halipalar Türkmen operalaryna çykyş edip Türkmeniň gahrmançylygyny, Türkmeniň mertligini, Türkmeniň işeňir halkdygyny operalaryň üstü bilen, drama spektaklynyň üstü bilen görkezýän halipalarymyzyň biri. Sebäbi halipalarymyzyň oynan keşipleri biziň şugul kugünem sahnalamyzda janlandyrylýar. Ol diýmek eýam şol keşfiň şugul kugünem ýaşaýanlygynyň alamaty. Halipalaryň meň durmuşymda tutýan orny gaty uly, onu da Türkmenistanyň halk artisti Medeniýet Şahberdiýewanyň, Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kulyewanyň sebäbi men bu halipalardan gaty kän da öwrendim. Aýdym sadyň tilsimlerini, inçe tilsimlerini öwreden halipalarymyzyň biri. Şugul kugünde ýeke bir Türkmen operasyna da del Aýdym sadyň inçe tilsimlerini estrada janrlaryna da gaty uly maňa kömegdegi. Şoň üçin men durmuşymda olar meniň üçin ýeke bir halipa dälle, olar meniň üçin enem bolup duran halipalar. Şoň üçin men şugul kugünne öz halipalarymyzy gaty uly tolgunma bilen men ýatlaýan Türkmen Milli Konservatoriýasyna talip döwrüm Maýa Kulyewanyň ömür döredijligini kitap üstü bilen öwrenen bolsak, emma şol Türkmen Milli Konservatoriýasyny tamamlamsoň öýüdi bilen bilelikde işleşmek, bir näçe kinolarda keşip janlandyrmak ýa-da bolmasa halipa bilen bilelikde Türkmen operasyny bile sahnada bir operanyň bir tilsimlerini öwrenmek maňa mesir etdi. Men şoň üçin şu günne özüm sunut işgär aýdymçy bolup, onu da şahsiýetleriň eline bilim alanlygyma, onu da şu halipalardan aýdym sadyň inçe tilsimlerini öwrenenim üçin men özüm gaty uly bagtly adam hasap etýän. Gelin yanıma, otur kalım canıma, otur kalan canıma. Şeýle bir ýatlamany ýatlasym gelýär. Şafinam Garip operasyny maňa Akçy geliniň keşfini janlandyrmak ananyly. Şonu Maýa Kulyewanyň sesini dinläp görüp Akçy gelini bir kiçirek keşpe bolýan eken bu ýylyň sesi diýip maňa şeýlerek pikir etdi.
Onun 2010 ýyly Leyli Mecnun operasy sahnada canlandyrmaly pursat bolany men Leyli'ni oynajak diýip men özüm elbetde bir höwes bildirdim. Şonda sen Leyli'ni oynap bilmersiň diýdi maňa. Sebäbi sen ýa-da Akçegeliniň keşfi kiçijik keşip diýdi. Onu sen Leyla seniň güýjüň yetmez diýdi Halipa. Hany bir synanyşaly sen sesiňden Leyli'niň nähili sesiniň oturjagyny diýip maňa şondan soň bile turgunleşik pursatlaryna başladyk. Elbette sesimin üstüne täzeden Türkmenistanyň atgalan artisti Gülstan Halurdy we uly kömek edip sesimin üstüne işläp uradylar. Umuman Halipa Maýakuliýewa bilen birlikde sahnada täzeden maňa Leyli'niň keşfini gaty uly ynam bilen maňa öwretmäge çalışdy Halipa. Şonu Halipa aýdandady, men näde garaşmadym sen Leyli'ni oýnarsyň diýip diýdi. Emma tööleme men kiretişimden hem gaty boldy diýdi. Şu inni diýdi sen şundan soň estrada aýdymlaryny ýerine ýetireniň dedi. Hiç kösönçlik duýmarsyň sebäbi seniň ses belentlikleriň eýem diýdi şu Leyli'de iň ýokary ses beýikliklerini almaly ýerler bar da şonu seniň sesiň eýem tapjak orny tapdy. Saňa estrada aýdymlaryna da üstünlük arady etýänip maňa şonu ak pata berdi şu Halipamyz. Leyli, eger şu aýdýan sözleriň manysyny öz ýüregiňden aýtmasaň, özüň ağlamasaň, halka düşündirmek kynmar. Bu drama teatr däl. Opera teatr sungodyň iň iňçeti. Leyli diýmek ol oýnanjak däl, ol ullokan bir kyn adamyň içki daşky duýgusyny bermeli. Kaýyp, şeýle şu ünha söýgülen garaşanyň duýdur. Yine de bir maňa öwreden dady, ähli şu estrada aýdym bolsun ýa-da sen operada çykyş etseňem, şu aýdym ýerine ýetireniňde iň soňky hatardaky adama eşitirer ýalyk edip aýt. Onsoňam sözüni hökman düşünükli ýerine ýetir. Haçanda sözlerini düşünükli ýerine ýetireniňde anha şonu aýdym hakykatdan bir ýürege ýakyn, aýdymyň sadyna düşünükli eser ýerine ýetirersiň diýip men şugul kugunem ha haýsam bolsa bir eser ýatlanymda canly görnüşde ýerine ýetireli ýa-da bolmasa ses ýazgylar studiýasyna baryp şu aýdyma ses goýanymda men Hökman Maýakuliýewany şu Halipanyň aýdan zatlaryny ýatlaýanna hakykatdanam şol dinleýijilerimiz düşünür ýalyk edip ýerine ýetirjek bolup çalyşýar. Ana maňa Halipalaryň durmuşymda goýan orny, maňa öwreden zatlary muman Maýakuliýewa aýsaň aýda oturmaly ol şeýle bir iş talap edici, özüniň bir şeýle bir gowy ütgüş gürrüňleri bar. Şol özüniň ýaşlygy barada, ýa-da bolmasa taliplik döwürleri barada ol hemişe bide gürrüň bererdi. Umuman bizem şu Halipanyň bir öwreden öwüt nesihatlarynyň öz durmuşymyzdy öwrenelip, şugun kugunny öz dörüdüjiligimde Hökman Halipanyň öwreden zatlary bilen şeýdip ýöreýäs. Elbette Halipa şu wagt aýdymsaz opera şeýlede durmuşyňyzdaky iň bir bagtyar pursatlaryny biziň iýleşlerimiz bilen ýakymly ýatlamalar bilen paýlaşyp oturýarsyňyz. Türkmenistanyň gahrmany Maýakuliýewa diňe bir opera teatr sunutyny däl, eýse kino sunutyny hem bitiren hyzmaty uly bolup dur. Ýani olaryň arasynda Jadyldyr, Çopan ogly atly kinofilmlerde hem
bir näçe keşplerde çıkış etdi. Häzirki gün içinde hem şol filmler biziň halkymyzyň baky aňyny ýaşaýar. Şol filmleri tomaşa etdiňçe tomaşa edesiň gelýär. Sebäbi şol filmlerdäki çıkış edýän gahrmanlaryň ählisi biziň sungut ustatlarymyz bolupdyr. Ýagny ol ýerde Türkmenistanyň halk artisti Altygarlyw hem ustatlyk bilen baş geçme canlandyrdy. Elbetde şol filmiň dowamyna ýenetilýän aýdym saatlar hem şuň gün içinde halkymyzyň aňyny baky ýaşaýar. Ine gelin gepleşigimiziň şu ýerinde şol filmleriň arasyna Çopan oglu filmde bir näçe aýdymlar hem ýanglanýardy. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerinde şol filmi görüňizde sizde nähili duýgular gaplap barly? Şolar hakynda hem aýdaýsyňyz. Elbette şol filmi görünmede ol ütköşük bir baştan duýguny geçirjegi şeýle bir söýgüni beýan etýän, onuň şol kinoda ýanglanýan aýdymlaryň sesiniň owazy, şol ýerde Halipaň ýerine ýetirýän eserlerinde filmde keşip öz ornuny tapýan bolsa ýerine ýetirýän eserlerim bir ýam oňum öz ýoly bar da. Şoň üçin diýjek bolýanym Halipanyň ol diňe bir kino aktyor uğru bolsun ya da bolmasa ýerine ýetirjiligi bolsun, ol hemme hereketi, hemme aýdymy ýerine ýetirýän eseri şeýle bir ýüreginden turýar da. Şol ýerine ýetirýän eserim, oýnaýan, canlandyrýan keşpem şol ýerde mert gyýdyň bir edepli, ikramly, söýgüsini wepaly, öz kärini söýýän gyýdyň keşbini ýerine ýetiripdir Halipa şonda. Mehriban adamlar edilirler. Yılın her bir ayı, ayın her bir heptesi, heptäniň her bir güni, günüň her bir pursody, sagdyn durmuş ýörelgelerini alyp barın. Yaramaz endiklerden daşta bolun. Bir-biriňize mülakatly bolun, ýylgyryp bakyn. Enatalaryňyza hormat goýun. Perzentlerinizi söýgü alada bilen gurşap alın. Sagdyn durmuş ýörelgelerini alyp barmaklykda öz perzentlerinize şahsy görelli bolun. Günüň dowamyny pesinden 5 tane dürli gök önümleri we meýweleri kabul edin. Arasy agy suwy öz bedeniňize agram salman 1,5-2,5 litr mukdarda ýuwuşadan kabul edin. Pesinden ýarym sagat piýada ýöreň. Ýol hereketiň howpsuzlygyny bir jaý edin. İş otoglaryňyzyň hemde ýaşaýan jaýlaryňyzyň otoglarynyň howasynyň temiz bolmagyny öpçen edin. Günüň dowamyny maşgalalyk manaňyz bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanan milhem çaýlary kabul edin. Biziň ýurdumyzda isleýän adamlar öz maşgalalyk manlary bilen maslahatlaşyp, mewsümleýin ýokunç keselleriň öňüni almak üçin ýürüýte keselleriň öňüni alyş sanjymlaryny kabul edip bilerler. Ýurdumyzda hereket edýän şifahanalarda ýygyderli dynç alyp saglaňyzy berkidin. Zähmet bilen dynç almagy sazlaşdyryn. Dynç günleriňizi rejeli peýdalanyň.
Yurdumuzda hareket ediyen medeni köpçülüklerin yerlerine barıp, teatrlara barıp, sahnalaştırılan oyunlara tomuş edin, deyince alın. Eğer de siz özdürmüşsünüzü şular real tertipte alıp barsanız, onunla gelecekki hepdeniz sizin sağdın olur. Maşgala ağzalarınız bilen bilelikte, öz perzentlerinize kızıklı kitapları okap verin, pikir alışın. Elbette şular reali pikir alışma, çağan göz yetiminin giyinemevine yardım ediyor. Gelecekte onun vatanını ve palı, öz kârını ussat perzendin geçişmegine yardım ediyor. Mehrivan enatalar, öz perzentlerinize ünsüdü olun. Maşgala lukmanlar bilen, terbiyeçiler bilen, moğullumlar bilen, bilelikte çağada teviğit boyunca berilen zihin açmağa çemeleşin. Arasaçılık tertip düzünlerini bir jay edin. Öz qan basışınızı elmadama gözükçülükte saklan. Maşgala lukmanının yanına varıp, hususanla sağlık öylerine hareket ediyen sağlık öylerinin lukmanlarının yanına barıp, qanın düzümündeki süyce miktarını anıkladıp durun. Öz ağrımınızı gözükçülükte saklan. Elbette siz öz durmuşunuzu şular real tertipte alıp barsanız, yurdumuzda döredilen ähli mümkünçülüklerden payhaslı peydalansanız, sizin canınız elmadama sağdın olur. Mehrivan adamlar eziziyleşler, sağdın durmuş yörelgelerini alıp barın. Arasaçılık tertip düzgünlerini bir jay edin, sağdın olun. Şol filmi elbette görünümde menem şunun ýaly Maýuklywa ýaly aýdymçy bolsam, bir operada keşip canlandırsam, şunun ýaly sesim bolsa diýip men arzu ederdim. Elbette bir näçe ýyllar geçen soňam şol filmi täzeden görünümde de ýene şo duýgy oýanýar adamda. Sebäbi Halipanyň şeýle bir mylaýym, obodun, yürekden çykýan owazy bar Halipanyň, ýumşakdan gelen. Haýsy eser ýerine ýetirende de şol Halipanyň ýerine ýetirýän eserleri edil öz ähmiýetini, öz ähengini tapýan eserleri ýerine ýetirýärdi. Sebäbi onuň sesi bir yürekden çykmaýan, ýadyňda galýan owazy bar. Halipanyň bir döreden eserlerini ýerine ýetiren kinolaryny görüp, aýdymlaryny görüp, şu ykbalyň özü Halipa bilen işleşmäge duşurdy. Şoň üçin men şunun ýaly Halipalardan bilim alyp şolaryň şägirdi bolanma men şu ykbalymdan minnetdar. Bizem Maýuklywanyň şägirtleri bolup, Mehrivan arkadamynyň bize bildirýän anamyny ödäp, Halipalamyň öwrüdünje zatlaryny elbette öz şägirtlerimize galyryp, işläp, zähmet çekip, türkmeniň sunugyny, türkmeniň bir medeniýetini ösürmekde elimizden geleni aýaman elbette zähmet çekeriz. Sebäbi biziň ýurdumyzda döretmäge, işlemäge uly ýol açyp berdi Mehrivan arkadamy. Halipalaryň ýerine ýetiren eserlerini şu günne täzeden canlandyrmak biziň durmuşymyzda öz ähmiýetini tapdy. Elbette Halipa hormat arkadaşymyz biziň medeniýetimizde, sungatymyzda şolar sanyna millilige de uly üns berýärdi. Sebäbi islenek bir sungat eserine millilik uly orun tutýardy. Ine biziň şu Magtumladynaky milli sahly drama teatrymyzda goýulan operalaryň aglawy bölegi söýgä we palylyk, watana we palylyk şeýlede dostlugynyň arasynaky gatnaşyklar, umuman taryhymyzy, biziň şu günümizi şeýlede destanlardaky gahrmanlarymyz barady hem bir näçe operalar goýulýar. Şol operanyň üstü bilen tomaşa etmäni gelen tomaşaçylarymyz uly bir many, uly bir terbiýe alyp gidýärler-de. Gepleşemediň şu ýerine milli sungatymyzda goýulan sarpa dogrusunda şeýlede Ustad Halipamyz Türkmenistanyň gahrmany Maýuklywa milliligi nähili garaýady. Şolar dogrusunda hem gepleşemediň şu ýerine ýatlap geçäýsiňiz. Bir ýadyma düşýän pursatdan gurrun bereýin. Şonu Halipa ýürüýüşiňe şeýle bir şeýdip bir serederdi de, näde otur turýaň? Turanyňda eýdip turmaly ýeriňden.
O täzeden oturdu, täzeden turýaryndan ip bara şeýip öwredürdi de. Onuň biz näme şonu derer ýerinden turup hem sahnany canlandyrjak şeýdi hereket etýän bolun ýok. Ýok, näde dogry etýän hereketiň diýädi. Şeýle bir ýumşaklyk bilen düşünürýärdi de. Onuň gözeljan eşitdiňmi sen? Şu ýerini şeýitmeli. Onsoň biz Halypany dinlänmezde onu şeýle bir uly höwes bilen dinlerdim men. Hakyky. Menden başga da Türkmenistanyň atadan artisti Bibi Amanow ikimiz bilelikde Halypa bilen bilelikde işleşdik. Ana Bibi Amanow bilen bilelikde şu Bibi Zöhrän oýnasa maňa mahmy, ýa-da bolmasa Bibi Şatenem oýnasa maňa akçany, şuňa keşipler paýlardy da. Onuň ýöne sen bu gerek Zöhrän aýtdyňmy? Sen mahym aýtdyň. Ýöne sen şonu da Bibi sen mahym öwren, gözel senem Zöhrän öwren. Gözel Şatenem öwren, Bibi akçany öwrenip bize şu gedekleştirip keşiplenmedi. İkimizin hem bir-birimiziň keşpini öwrenmäge mümkinçilikleri öğretýärdi. Ondan bir gün Bibi bilen geçdi, bir gün men bilen turganlaşyp geçýärdi. Şonu hiç haçan ol ýadanok. Biz üçin günnede turganlaşyga gelýärdi. Sahnada Aýnadar Batyrov bilen bilelikde ikisi şeýle bir biz bilen bile işleşip wagtyň nähili geçenden bilmändir. Halypanyň şu bir näçe hor köpçüligini keşip canlandyrýan gyýjazlar bar. Şol gyýjlaryň ýeke hersiniň oturup turuşuna, yürüyüşüne üns verip ýeke öwrederdi. Elmydama ol bizi öwretmekde şeýle bir uly höwes bilen şu operanyň täzeden dikeldilenine şeýle bir begenip şu özüniň oýnan keşiplerini bizi öwredip bilýänligine begenýärdi ol. Şoň üçin biz şu näçe taparam ýatlasak öz Halypamyzda bu sonç bilen söýgü bilen öz Halypamyzy ýatlaýar. Halypanyň öwreden datlaryny ýene ýatlasym elýärdi. Hökman türgenleşiň, hiç açan ýaltanmaň diýärdi. Umuman edil sport bilen adamyň meşgullanýyşy ýaly, sesem günne şu özüniň türgenleşigi bilen türgenleşmeli, maşyklaryny ýerine ýetirmeli, sesiň üstünde günne işlemeli, umuman sesini söýmeli diýärdi. Onuň ikinji aýtjak zady sözüňizi düşünükli aýdyň diýerdi. Naha men şu ýaş şägirtlerimize berjek maslahatym, sözüňizi düşünükli ýerine ýetirseňiz, ýerine ýetirýän eseriňiz hem süýji bolar, hem aýdymyňyz owadan bolar, hem özüňiz şeýle bir lezzet alarsyňyz aýtýan aýdymyňyzdan. Hem dinleýijileriniz lezzet alar. Şoň üçin şu Halypamyzyň beren maňa uly maslahatyndan menim size maslahat berýän şu elmydama sözüňizi düşünükli, owadyňyzy belentden, owadan äheň bilen ýerine ýetirmeklerini, eserleriniň şowul çykmaklaryny arzu etýän. Agay, göder, näme diýär? Todaňyň alýan enes, todaňyň alýan. Ay, todaňy näme gelir süpürürde. Wah, enesi, bilýän şu okuwda bugün. Okuwlar bugün. Okuldan gelip süpürür. Gel bir bun deyin, şunun bir deyin canlar. Wah, enes ýekeci deyin şunu. Şunu todaňyny alıştırıp da çara salaýyn enesi. Noş bolsun, iyi bersen. Gel senemi. Bor. Agay, o tümürötü näme etjek bolýar? Todaňyň alýan enesi. Yok, koy yerine. Koy. Uy! Vay, onu bir elleme. Öňüm sen onu kaçırmana ol bilmewdime. Inne bir koy yerine, elleme. Vay! O ýerde näme etjek bolýan göderjan? Enesi todaňyny alaýyn şularyň. Yok! Arasalıştırayın eni. Elleme. Ol öň kumaňa bilýän 62-nji ýylda indire ganda towa diýeripdir. Elleme. Gel hadi bir goýýalyk şu imişden gel goýlarlar. Göğüm etme. Var enesi. Gel. İyi. Modern. Ne işin ka? Yine de mira var ya. Uzak gün bir yerde oturan o ahiri. Gel bir otur bir dalın. Vahi. Mehriban arkadamda şunun ýaly Halypamyz sylaýanlygy üçin
köp sağ bolsun aýtýan, halipalamyzyň öwreden aýdym sadan iňçi sırlaryny nesip bolsa öz şägirtlerimizde gelecekde de öwredip Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bilim alýan taliplaň hem şeýle Maya Kuliyevna ýaly beýik opera aýdymçylary bolup ýetişip ýurdumyza, watanymyza şeýle bir gowy eserler döredip Mehriban arkadamyzy ýurdumyzy wasp edýän şeýle gowy aýdymçylar bolup ýetişmeklerini hem arzu etýän. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başı dik bolsun, alyp barýan işler mundan beýlekde rowaj alsyn. Her bir insanyň kalby joşy sebäbi gepleşigimizde gatnaşýan her bir ýyllaşlarymyz, sungat wekillerimiz şu halipalary ýatlap şeýle mümkinçilikler döredip berýänlikleri üçin hormatly arkadamyza öz sag bolsunlaryň aýdýarlar elbetde gepleşigimiziň dowamyna siziň durmuşyňyzda halipalaryň tutýan orny şol bersanyna Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyewanyň bir sungatdaky galdyran şeýle uly täsirleri dogrusunda aýdym sadlary, kinofilmleri barasynda öz ýakymly ýatlamalaryňyzy biziň ýyllaşlarymyz bilen paýlaşdyňyz. Geljekde de sesiňiziň belentden belent ýanglanıp, täze ajaýyp aýdym sad eserleriňiz bilen halkymyza hyzmat edip durmagyňyzy arzu edýäs. Goý aýdym sadly diýarymyzyň her bir güni uly üstünlikleri, uly bir şowluluklara beslensen, geljekde de alyp barýan uly işleriňizde şolar sanyna sungat döredijiligi ýalimini size uly üstünlikler arzu edýäs. Mehriban watandaşlar, biz gepleşigimizi söhbetleşik arkada dowam edýäs. Meniň innik söhbetleşim Sähra Baýryýewa bilen dowam edýäs. Mogolim gepleşigimizi hoş gördük. Siz hem ýyllaryň dowamyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ussat halipalaryň ellerinden tälim almak bagty mesir etdi. Mogolim her bir insanyň durmuşyna ýatdan çykmajak pursatlar gatykän bolýar. Şeýle de şol pursatlar wagtyň geçmegi bilen iň bir ýakymly ýatlama öwürlýär. Gelen mogolim gepleşigimiziň şu ýerine ussat halipalaryň siziň durmuşyňyzda, siziň döredijilik ýoluňyzda goýun täsirleri dogrusunda hem gepleşigimiziň şu ýerini ýatlaýsyňyz. Elbette hakykatdan hem şu taliplik ýyllary iň bir süýji günler başdan geçirýän. Biz hem şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi bolmak bagty mesir etdi. Biz şutak ilkinji okuwa gelen günlerimizden başlap halipalar, molimler bizi güler ýüzler bilen garşyladylar, bize tälim berdiler, saz biliminiň iňçe sırlaryny öwretdiler. Şol halipalar diýenne bärde Türkmen Milli Konserwatoriýasyna hem de Daňa Töregöz wadyna Türkmen Döwlet Ýörüti Satçylyk Mekdebine gatykän halipa molimler zähmet çekip ýaş taliplara sungadyň iňçe sırlaryny, saz dünýäsini, onuň giň taryhyny gurrun berip şolary ussat sazanna, kompozitor, sazşynas, aýdymçy edip ýetişdirýärler. 2008-nji ýylda hormatly prezidentimiz opera sungatyny gaýtadan dikeldip berdi. Bu bolsa bizi diýsen begenler, büýsonlar, bize şeýle bir gyzykly da talip bolansoň, özüm ilkinji okuwa gelen ýylymyz şu opera sungatyny janly sahnada goýmak nähili bolýaka diýip barymyz höweslenip bizem gatnaşdyk. Türkmeniň meşhur kompozitory Daňa Töregöziň şahsyny we garyp operasyny sahnada goýmak meýilleşdirildi. Şonuň biz hor toporuna gatnaşyp aýdym sahnada çykyş etmek bagty bize de mesir etdi. Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyewaň özü gelip bize şol operany sahnada goýmaga kömek edip, öz halipalyk wagaz nesihatlaryny berip, bize kän halipalyk edip şol operany özü sahnada goýmaga gatnaşdyk. Biz öň hem Maya Kuliyewa hakynda kän zatlar bilýärdik, onuň ussat, opera ussadydygy hakynda, onuň kinofilmleri, operalary barada köp zatlar okap, öwrenip, şonu görüpdik. Emma şonu janly sahnada özüni görmek, onuň bilen söhbetdeş bolmak, berýän öwüt ündegleri, sungat barada edýän gurrunlaryndan ugralyp, has hem şu opera sungatyny içkin öwrenmek. Elbette molim, gahrymany arkadamyz halipa şägirtlik ýoluny uly giň ýollaşdy. Häzir kwatda hem biziň ussatlarymyz ýurdumyzyň dürli kunjuklarına zähmet çekip şägirt ýetişdirýärler. Şu ajaýyp sungatymyzyň ýoluny dowam edýärler. Hormatly arkadamyzyň tagallasy bilen biziň sungatymyzda şeýle uly ýol açyldy. Şolar sanyna teatrlarda goýulan operalarda hem halipa artistleri bilen bir hatarda ýaş taliplaryň gatnaşyp bilelikde şeýle döredijilikli zähmet çekmekleri hem hormatly arkadamyzyň sungaty döredijiligi goýan uly sarpasyna nişan bolup durýar. Şol halipalar hem biziň ählimiz üçin ruhy sütünler bolup durýar. Gepleşigimiziň şu ýerine sungaty döredijilikde halipalarymyzyň tutýan orny dogrusunda hem öz garaşlaryňyzy aýdaýsyňyz. Hormatly prezidentimiz halipa şägirtlik ýoluny gaty uly üns berýärdi. Bu bolsa bizi
sungotuň inçe türlerini öwrenmäge uly iterge bolup durýar. Häzirki wagtda biziň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da Daňa Terewezow adına saatçylyk mekdebimizde de Mahya Kulywan özü bilen işleşen, bileş olar bilen sahnada operalary janlandyran halipalar zähmet çekip işläp ýörler. Olar talyplere şo saz bilimini berýärler, sungotuň inçe türlerini öwredýärler. Şu an sizin oturnyeriňiz Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Aýdym Saz muzeyi. Bu ýerde hem ussat halipalarymyzyň ýyllaryň dowamyna goýukdan ajaýyp Aýdym Saz eserleriniň ençime ýazgylary, audio video ýazgylary hem şu muzeýde ýerleşdirilipdir. Şeýlede şu ýerde ussat halipalarymyzyň ençimesiniň nurana keşplerini synanymyzda kalbymyz joşýar. Sebäbi şol Aýdym Saz ojugyny döredip berilen mümkinçilikler häzirki wagtda hormatly arkadamyzyň tagallasy bilen ýaşlarymyzyň hasym geljekde bir öktü hünärmenler bolup yetişmekleri üçin uly tagallasyna nişan bolup durýar. Şoň üçin gelen gepleşigimiziň şu ýerine bir ýokary okuw mekdeplerde şolar sany siziň zähmet çekýän şu ajaýyp mekdebiňizde döredilen mümkinçilikler dogrusynda öz garaýşlaryňyzy iýleşdirmedi bilen paýlaşaýsyňyz. Anha häzir hem biz şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muzeýine oturýarys. Bu ýerde Türkmen saz sungotuny ömrüni bagşladan halipalaryň suratlary ýerleşdirilen, Türkmen saz gurallary ýerleşdirilen, elbetde gahrman arkadagymyz Türkmen saz sungotuny öwrenmäge, döretmäge, onu talip ýaşlara öwretmäge giň mümkinçilikleri döretip berdi. Şol mümkinçiliklerden hem peýdalanyp biz häzirki wagtda talip ýaşlarymyza saz sungotunyň inçe türlerini öwredýäris. Gahrman arkadamyzyň ajaýyp eserleri, kitaplary biziň her bir geçen sapagymyzda ruh çeşme bolup hyzmat edýär. Türkmen sungotuny, medeniýetini ösdürmäge uly mümkinçilikler döredip beren Türkmen sungotunyň medeniýetiniň hak gowandany gahrman hem de Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ýurt bähbetli, il bähbetli tutýan tutumly işleri, rowaşlyklara weslensin. Ne molim gepleşigimizde gatnaşdyňyz şeýlede talip ýyllaryňyzda halipanyň siziň durmuşyňyzda, döredijiligiňizde goýun şeýle ýakymly pursatlary, ýatlamalary biziň iýleşlerimizi ýetirdiňiz. Geljekde de sizde ulysynyklar Ine Mehriban vatandaşlar gepleşemeden dowamyny hut Mehriban arkadamyzyň döredip berýän mümkinçiliginiň esasyna bugunky günde sungot dörejilik wekillerimizin her biriniň kalby joşy. Ine gepleşemeden dowamyny çykyş eden ustadlarymyzyň halipalarymyz dogrusynda ýatlan şeýle ajaýyp ýakymly ýatlamalarny dinlemek, şol bersany şol ajaýyp ýatlamalary siz bilen paýlaşmak biz üçin hem bagtdan paý bolup durýar. Sungotumyzyň hak gowandary Mehriban, gahrman arkadamyzyň jany saz, ömrü uzak bolsun. Ýeni-de ýaýlymda görüşýänçek, hoş wagtyňyz.